Barcelona ödeyinde yenildi. Habib kariyerasını yapanlığını aytdı. Ronaldo Habib'e yüzlendi ve başka maglumatlar. Hemmeňize assalamu alaykum diýmek bilen Offside Tama kanaly öz işine başlady. Täzelikler köp, ýöne ýatladyp geçmek meniň wezipem. Kanalymyza agza bolup, bu video like basyp, kanalymyzyň ösmegine koşmaňyzy isleýär. Onda näme? Biz başladyk. 24 oktýabrda Barcelona Camp Nou'da Real Madrid'i kabul etdi. Oyun ilk başta çekeleşikli başladı. Eýam oyunun 5-nji minutunda Benzema'nın anyk pasy arkaly Federico Valverde Real Madrid'i hasapda öň alyp çykmagy başardy. Ýöne Real Madrid'in bu bayramy uzaga çekmänkä oyunun 8-nji minutunda Barcelona'nın iň ýaş oyunçylarynyň biri Ansu Fati hasaby deňledi. Şeýdip toparlar oyunun 1-nji ýarmyny deňmedeglikde tamamladylar. Oyunun ikinci yarmının birinci bölümünü bolsa Barcelona'nın oyuncuları Real Madrid'in oyuncularından hasda aktif başladılar. Ýöne oyunun 63. minutuna gelip jerime meydançasının içinde Sergio Ramos'a karşı oyunun düzgünlüğünün bozulmagy sebäpli oyunun baş emini Barcelona'nın derwezesine 11 metrlik jerime urgusunu belirledi. 11 metrlik jerimeni Real Madrid'in kapitany Sergio Ramos anyk yerine yetirdi ve Real Madrid'i ýene-de 2-1 hasabynda öň alyp çykdy. Barcelona'nın oyuncuları hasaby deňlemeni näçe çydalaşlara da bolmady. Oyuna nokat goýan goly bolsa 90-njy minutda Horwatiýaly ýarym goragçy Luka Modric öz adyna ýazdyrdy. Şunluk bilen El Clasicolaryň köpsinde üstünlügi özüne ýylgyrdan Zinedine Zidane ýene-de ýeňiş gazandy. Bu oýundan soň Real Madrid geçiren 6 oýuny 13 açko bilen häzirlikçe 1-nji ýerde. Barcelona bolsa geçiren 5 oýunda 9 açko bilen 12-nji ýerde barýar. Bu oýundan soň Zinedine Zidane ýene Real Madrid'in tärimçisi wezipesinde galar diýip umyd edýär. Siz näme pikir edýäňiz? Kommentariýalarda ýazyp geçip. Bu gezek öz leplerimizi ütköçlük girdip UFC barada aýdyp geçer. Hemmemiziň bilişimiz ýaly 24 oktýabrda ýene-de bir taryhy waka, ýagny UFC 254 bolup geçdi. UFC'de hemmenin ünsünü çeken uruşlaryň biri Habib Nurmagomedov bilen Justin Gaethje uruşdylar. Uruş diýsen çekeleşikli boldy. Habib ikinji raundda wagtyndan öň ýeňiş gazandy. Ve ol uruşdan soň öz göz ýaşlaryny saklap bilmedi. Ve ol uruşdan soň şeýle diýdi. Ilki bilen alhamdulillah. Sag bolsun hemme. Meniň toparymdaky oglary trenerime. Men size bir zat aýtmak isleýän. Bu meniň karieramdaky iň soňky uruşumdyr. Men kakamsyz indi uruşa gatnaşmagy islämok. Bu meniň birinji uruşum kakam bilen bolan wakadan soň. Kaçanda maňa UFC jaňalyp Justin barada aýdanda men öz ejem bilen gurlaşdym. Ol 3 günläp hiç zat aýtmady. Ol islemedi meni kakamsyz uruşa gatnaşmagymy we men ona söz berdim. Bu meniň soňky uruşum bolar diýip. Eger men söz berdimmi, men boşly sözümde durmana. Bir jazat galdy. Men UFC'den isleýän olar meni pound for poundda birinji ýere goýsunlar. Sebäbi men ona münasip. Men ýeňip bolmajak ýeňil agran boýunça 29-0 professional karierada. Men oýlaýan men bulary gazandym. Ýene-de bir gezek hemme sag bolsun aýtmak isleýän diýdi Habib Nurmagomedov. Habib bilen Gaethje'nin uruşundan sonra Cristiano Ronaldo öz Instagram sahypasynda Habib'i gutlap şeýle sözler ýazdy. Gutlayan bro, senin kakan senin bilen buýsanýardy. Ve bundan başka Habib öz Instagram sahypasyna kakasy bilen düşen suratyny yerleştirip şeýle sözler ýazdy. Haçanda gudraty güýçli senin ýanynda bolanda seni hiç zat döwüp bilmez, düýbünden hiç zat. Kaka sabol ähli öwreden zatlaryň üçin Allah jan sana jennetden yer bersin diýip ýazdy Habib Nurmagomedov. Häzirlikçe size ýetirmekçi bolan täzeje habarlarymyz şulardan ibaratdy. Elbette video goňuňyza yarandyr diýip umyd edýän. Şeýle bolsa like basmagy unutmaň. Ýene-de siz bilen salykda görüşýänçek.